Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde azatlygyň esas temalarynyň arasynda iň köp okolonlaryň başyny, Balkanyny, öý büýüklerini pyçaklap öldüren, gyzyny zorlan 4 daş şowully işi tutsak edilýärli habar çekýär. Berdimuhammedowyň New Yorka etjek saparyny paýta kampaniýasy protest meýilleşdirýär. Videoda çörek nowatyna garaşan adamyň nägileligi görkezilýär. Ýygymy mejburi uradylan büdjet işgärleri ýygara paýta tapman soň häkimetler tähin çykalga tapdy. Aşgabatdaky Täzik ilçikanasynyň öňünde bolan waka barada anonim diplomat azatlygy hat uratdatly habarlarymyz hem iň köp okolonlaryň bäşligine girdi. Iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny derman gymmatçylygy we gytçylygy. Daşowuzda mökleti geçen dermanlar satylýar atly gepleşigimiz çekýär. Aşgabatda ýene köçeler ýapyldy. Çäret okuwçylar we büdjet işgärleri kösenli. Lewabyň kimiyada wodynyň işgärleri mejburi paýta ýygymyna gatnaşdyrylýar, olardan para sorulýar. Türkmenistanyň adarlaryna görkezme esbab towgetler peýda bolup başlady. Aşgabatyň sport mekdepleriniň işgärlerinden bayramçylyk wagtlar üçin pul ýygnalýar atly gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen videolarymyzyň başyny daşowullar alyk gytçylygyna nägileligini bildirýärler atly video çekýär. Eýranyň Gowokly owasyna syn. Biziň adymyzdan näl? 3-nji gepleşik. Daşowuzda 400 golay kattej jaý boş duratly videolarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Türkmen görnüşler 37-nji hepde atly fotosergimiz hem bu hepde köp görülenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp gurrun edilen tesgirçi çeken maglumatymyz Türkmenistan BMG gatnaşyjy döwletleriň beren esasy rekomendasiýalaryny ret edýär diýen atlan çap edilen habar boldy. Şeýle dokuzularymyz Daşowuzda häkimetler ýollan barýan ötegçileri saklap adyndan 2-3 kilogram paýta ýygmagy mejbur edýärler atly habarymyzyň aşagyny öz pikirlerini galdyrdylar. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň godgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistanyň Sowet ýyllaryndan bäri dowam edýän mejbur zähmet we paýta ýygymyna çaga zähmetiniň ulanylmagy bir çaganyň ömür tanapynyň beýwagt üzülmegine alyp geldi. Sowet ýyllarynyň akydan tapawutlykda özüni helaklandygy aýdylýan ýetkinjek ene tasyndan hem aýra düşüpdir. Sebäbi olar daşary ýurtlara eklenç gözlegine gidipdir. Bu arada azatlygyň Türkiýede habarçy döwlet baýkanyň taýýarlanan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Sayat Etramynyň Lewap Daýhan birleşiginiň 6-njy orta mektebiniň 6-njy klasyny okuyan Täze Sulu owasynyň ýaşaýjysy 12 ýaşyndaky Ilhamow Behram paýta ýygym zorlugyna çydaman 16-njy sentýabrda özüni atypdyr. Owadaşlarynyň anonim ýagdaýda gurrun bermegine görä, owul oň ejesi Türkiýe eklenç gözlegine gidipdir. Oglanyň ruhy ýagdaýyna yaramaz täsir etiripdir. Munyň üstesine kakasam 13-nji sentýabrda oglanjygy mamasy bilen babasynyň ýanyna goýup Istanbula işlemäge gidipdir. Soňky wagtlarda pul gerek bolsa paýta gidin. O nedin, mu nedin diýip çaga ýygyderli ýagdaýda basyş edilipdir. En atasyndan aýrylygyň üstesine paýta ýygym üçin edilýän güýçli basyşlar ol okuwçyny janyndan ýerdipdir. Wakanyň bolan güni okuwçy oglanjyk Günartan babasy bilen mamasynyň ýanynan atasynyň bolýan ýerine gidipdir. Ol ýerde oturup garpyz bilen elýarly çörek ýepdirler. Ondan soň ol ayak ýoluna diýip ayak uja gidip şol ýerde hem öz janyna kas edipdir. Aradan 20-25 minut geçen
geçenden soň atasy onu çağırsa sösün çykmandyr. Barhany aňy gör, hajatkana ýykyldymy näme jogap berenok diýip insiniň oň ýyzynyň urudypdyr. Inisi baryp görse agasy bir eýem mal tamdan özüni atan ekeni. Azatlyk radiosu merhumyň owadaşy İstanbulda ýaşaýan aktivist Rozbay bilen söhbetleşik geçirdi. Onuň aýtmagyna görä, täze okuw ýylynyň başlamagy bilen duçar bolunan ýeter ýetmezçilik ene atanyň mehrinden mahrum çağalaryň ruhy ýagdaýyny sarstyrypdyr. Mektepde äti ýaşdan gönümel aýdylmaýan bolsa, ene atalara edilýän basyrşlar bilen okuwçylaryň mejburi ýagdaýda paýta ýygyna gatnaşmagy ýola goýulypdyr. Çağalaryň mektepde köpçülikden çäreleri mejbur gatnaşdyrylýany mektep özü şaýat. Emma şu zatlary özü duran diýen ýok. Şolaryň psihologiýasyna da göz kulak bolan ýok. Gündüz okuwasa giýje paktana şolar ýalda. Lewap Daýhan birleşiginiň 6-njy orta mektebinde hemişe okuwçylar paýta ýygymy, ýollary we köçeleri arasalamak, ýüpek gurçuk döwrüne her gün ýaprak getirmek ýaly mejburi zähmete çekilýär. Edil häzirki pursatda hem ol ýerde çağalaryň paýta meýdanlaryna mejburi ýagdaýda işledilýändigini görse bolýar. Okuwçylar ýylyň mejbur ýagdaýda sürýärler. Edil şu gece gündüzde Daýhan birleşiginiň ähli kärinde toparlanan ýerinde mektep okuwçylar häzir hem şol paýta meýdanlarynda atyzlaryň içinde aýlanyp ýörler, çağajyklar. Diýip aktivist Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Garasylyk bayramynyň öňünden mektepleri wedemek, dabara şoğun üçin okuwçylardan we muallimlerden pul ýygnalýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulýan aşgabatly muallimler her ýyl özleriniň 2 aýyň aýlygyna barabar pullarynyň şeýle çäreleri gidýändigini aýdýarlar. Bu maglumaty Azatlygyň daha şoğuzda habarçysyň tasdiq etdi. Onuň sözlerine görä welaýatyň mektepleriniň tas ählisini 1-nji klasdan 11-nji klasaçyn aralykda okuwçylaryň ählisinden köýen lampalar çalsyrmak, döwlen ıskaflary we partalary abatlamak üçin pul ýygnalýar. Okuwçylardan we muallimlerden pul ýygnamak kampaniýasy Aşgabatda şu hepdeniň başynda başlandy. Bu pullar mektepler Garasylyk güni münasibetli bezemek, toý şowkun, bayramçylyk alamatyny berýän şaharlary, renkli suratlar we başga zatlar asmak, aýdym saat çykyşlaryny gurnamak üçin ýygnalýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly muallim Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Aýdylmagyna görä mekteplerde bayramçylyk günlerinde konsert programmalaryny taýýarlamak, toý şowkun görnüşini güýçlendirmek üçin ýörüýte ses gatyldyjy enjamlar prokat alynýar. Bu çäreler üçin häzir okuwçy başyna 5 manatdan, muallim başyna 15 manatdan pul ýygnalýar. Bu pullar mektebiň müdirine ýa müdiriň ornasaryna berilýär we soňlary dabara şowkun üçin zerur bolan zatlar satyn alynýar diýip Aşgabatly muallim aýtdy. Ýöne bu aýdylýan sözler bilen alalaşmaýan muallimler hem bar. Azatlyk bilen anonim şertde gurulýan ikinji bir muallim dabara şowkun üçin gerekli zatlaryň her ýyl täzeden satyn alynmaýanyny, ýagny olaryň çäreden soň ýygnalyp geljek ýyl üçin saklanylýanyny we bir näçe ýyllap ulanylýanyny aýdýar. Bayramçylyk bedegler üçin gerek zatlaryň köpüsiniň mektepde bardygyny we täzeden bedegleriň satyn alynmaýanyny garamazdan her ýyl olar üçin täzeden pul ýygnalýar. Mundan köp muallim nägili, emma olar pikirlerini daşyna çykarmakdan gorkýarlar diýip Aşgabatyň etegindäki mektepleriň biriniň muallimi aýtdy. Azatlygyň daha şoğuzda habarçysynyň maglumatyna görä her mektepde ortaça 500-den 1000 töwerek lampa, 50 töweregi köçe ışıklanyrjy projektor satyn alyp Garasylyk bayramyna çenli mektebiň içindäki we daşyndaky sıralaryň ählisiniň ýanmalygy barada welaýat resmiýetleri tarapyndan bir görkezme berildi. Mundan öňki ýyllarda lampalar mektepleriň tehnik işgärleri öz pullaryna satyn alýardy. Emma anny lampalar we projektorlar ençe messe gymmatlady. Şu sebäpden welaýat resmiýetleri hem tehnik işgärlerden hem okuwçylardan pul ýygnamagy tapşyrdy diýip Azatlygyň habarçysy bilen gurulýan bilim resmiýeti aýtdy. Mektep we bayramçylyk üçin pul ýygnamak kampaniýasy ýurtda durmuşyň barha gymmatlyan, aýlyga ýaşaýan raýatlaryň barha daryýan wagtyna geçirilýär. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşigi we onuň türkmen jemgyýetçiliginde oýnaýan roly. Amanmurat ma'lum bolýar 19 sentýabrda Aşgabatda dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň 21-nji maslahaty boldy.
şoňulen birlikde de bu bileleşik hakkında dürlü garaýyşlar we dürlü pikirler bar. Sebäbi bu bileleşik döredlerini dünýäniň dürlü künjeklerini, dürlü ýerlerine ýaşaýan türkmenleriň arasynda bir köprü bolar, ara gatnaşyk köprüsü bolar. Bu türkmenleri bir-birine ýakynlaşdyrar, türkmen meselelerini çözmäge, bilelikde çözmäge ýol açar diýen pikirler bardy. Şoň bilen birlikde bu guramanyň hem propagandanyň ýaranjanlygyň var, platformasyny öwürlenini gaýdalýar. Siz bu gurama barada, bu bileleşik barada ýurdun içinden garaýyşlary, pikirler paýlaşsaňyz, sebäbi bu gurama agda bolan, bir zaman agda bolan Owganstanly türkmen jurnalist Saymerdan Ulmuradiýanyň hem bu gurama hakynda pikirlerini almakçy bolýar. Eýsem bu bileleşik nämerdi türkmen jemgyýetçiligine, dünýä türkmenleri bilen Türkmenistan türkmenleriniň arasynda gatnaşyklaryň ösmegine nähil rol oýnady, nähil netijeler bar, intelligensiýa nähil pikir edýär bu guramanyň maslahatlaryny, ýygnaklaryny görüp, şo gurama gatnaşan türkmenler bilen duşup nähil netijelere geldiňiz. Ýoksa ozal bilen bir aýtmaly zat şu gurama ýöne tarp berden döremedi. 1990-njy ýylda merhum şahyr Anneberdi Agabaýewiň başda durmagy guramaçylyk etmegi bilen dünýä türkmenleriniň watan jemgyýeti döredildi. Şol watan jemgyýeti elbetde esasan dörözülük intelligensiýasynyň adamlardy, şol üçin iktisady meseleler babatynda uly bir iş etmese-de neden ara gatnaşyklar, edebara gatnaşyklar ýoly oýmakda juda uly işler bitirdi. Ýöne soňundan şol görse adyp barýa bir jemgyýet destine de şo wagtky diktator Niýaz bir jemgyýeti kimden ýar alyp döretdiňiz, döredüňizde başga da aýtdyňyz diýip irfarat destine şo jemgyýetiň esasyna dünýä türkmenleriniň komentar insanperwer birleşigi diýilen guramany döretdi. Ýöne şu guraman şol başga geçen birinji, ikinji maslahat diýmesen şundan jemgyýete gelen hiç zat ýok. Türkmen jemgyýetine de degen nep ýok. Ýurtdaşynda ýaşaýan ganyýerlerimize de nepiliň degen ýeri ýok. Amanrat, bu sözüňiz delillendirip bilmezmesiňiz? Anygyrak aýdyp bilmezmesiňiz? Näme üçin siz beýle netije geldiňiz? Näme üçin nepi ýok? Sebäbi bir topar adamlar geldi Türkmenistanyny 21-nji gezek maslahat geçirilýär. Bu türkmenliň belli bir derejede iş edýänligini öňe süýşýänligini aňlatmaýarmy? Yok. Bu men başka şu iki maslahatı näme üçin agdaýan sonuna gelen adamlar bir dünýä türkmenleri bolup bir tıkını araçın 70 ýyldan gowrak dowam eden kommunistik aýraçylyk, bir aýraçylykdan soň birikdik diýip ýurdun başyndan gelenler elinden gelen hyzmatyny hödürlediler. Ondan soň şu hyzmatlarynyň arasynda da hatda 1918-1922-nji ýylda İngiliz interventleriniň Türkmenistanyň alkydan sunwa deserlerini laýçada kadymy hallarynda adyny ýygyny öwrüp bermäge kömek etjeklerini aýtdylar. Şol Türkmenistanyň özü da goşulmasa da şol daşary ýurtdan gelen iki ýeke barjamly adamlar şol häzirki gurrunly diýen insanperwer bileleşigimiziň gaznasyny nöretdiler. Bir meýletinçiler her kim bir haýır hawat fond diýen ýaşawatlar geçirildi. Soňundan diňe ýaranjanlygy gördüler daşary ýurtdan elýärler. Şol ýurt döwlet başçylarynyň şulyje diňe özüniň şahsy diktaturasyny ornaşdyrmak, şahsiýetini beýgertmek üçin geçirýärligini göz ýetirdiler. Ýurdun daşyndan gelenler allygyna ýurdun içindekiler bilen ýarşa diýdiler. Aman siz nähili ýarş bardy gurrun edýäsiňiz? Ýarş bir ýerde diktator öwmek, soň etmedik işlerini etdi diýip dile getirmek. Dünýä türkmenleri Türkmenmaşdy bilen adyna uýsanyýar. Siz dünýä türkmenleriniň Türkmenmaşdy bilen ýar bir öwüli gurrunlar etdiler. Ýokun bolmasa şo gurrunlar etmäge hiç esas ýokdy. Meňe ýadyma düşýär. 1993-nji ýylda Niýaz Eýran İslam Respublikasyna resmi sapar bilen baranna Eýran döwletiniň prezidenti Rafsanjanyň ruhsady gollawy bilen Türkmen tahra edildi. Şonu Türkmen tahrarlar onu gözüň bilen görmesen, ýa-da huzurluklar suratyny çekämesen aýdarýarlar. Adamlar şu dağlan bayrlarynyň ýüzüni tutup, ýollar tutup, şu Eýranly Türkmen tahrar Türkmenler Niýazyň gezjek ýolunyň ornuny iki ýagyna tolkun atýardylar. Olar bir bolmanyny ýyly söze garaşýardylar. Ine siziň ata watanyňyzdyr, bar berin, arka durar. Zat bilen ýarly ýok, Niýazyň esasym sözü. Siz Eýran döwletinde ýaşaýan, Eýran döwleti näme talap edýän bolsa
şonun berza edin diýdi. Ine şu bärde de türkmenlere şu yntanperwer bileşiginiň goşuluşyp türkmenler wabatyna sözen ýekeji meselesini meňe ýadyma düşenok. Şonu hatda şoň özüniň belli bir wagtda 20 olay adamdan warat ştab kwartirasy Aşgabatyň mekan köşkünde ýerleşýärdi. Şonu işleýän olarlardan haýsy hizmetler üçin aýry alýans diýende şolar şoňa jogap berip bilen okdular. Diňe şol pankıllowuk makalalar, yeni gaýrlar, şolunu şulatlar etmek ýa bolmasa dünýäň o ýerine, bu ýerine şu agwa bolýan türkmenleri agwalygyny resmileşdirmek, ine şolaryň kimdigini gizli ýollar bilen öwrenmek ýa-da bilen mesullanýardyr. Amanrat, şu ýarış meselesine gaýdyk gelsek da sizin ýaranjaňlyk ýarysy başlandy. Dünýä türkmenleri bilen Türkmenistanyň türkmenleriniň arasynda diýdiňiz. Indi Türkmenistanyň türkmenleriň mätäçlikden işini saklamak üçin, beýlek üçin ýa wezipesini ösmek üçin ýaranjaňlyk etmäge mejbur bolýanlygy, mejbur edilýänligi aýdylýar. Eýdim bu daşary ýurtdan gelen türkmenler näme üçin ýaranjaňlyga goşulýar sizin pikirinizçe? Olan belli bir bölege şol Türkmenistan'a erkin gelip gitmek hem de özlerinin fevda satık işlerini yola koymak maksadı bilen yarancanlık ediyorlar. Sebebi şoların bir topori öwüsünün bahasına mı kaytargısına mı alırlar, oların bir gidenine Türkmenistan'ın raýat deyip Türkmenistan'ın pasportu mı kowşurulýar. Ine şol adamların bärde öz ýarlar bilen birigip bärde dürli komersiýa firmalaryny bileşiklerini açdylar. Özüm şolaryň içinde ýurdun başynda türkmenleriň bärde Türkmenistanda ýaşaýan türkmenleriň bir kuýsaýan zady, behwidaraýan zatları ýokdy da arasynda sewda nädip arzan alıp nädip halka kymmat satmalylar. Şo ýagdaý ikincisi bilmedim bir ýurdun başı şahirden ýazdydan dolu eken ýurtdan çykyp giden türkmenler. Ine şolaryň da goşgulary beýbärki ýerli şahirlere kämil ornan beren okdy belli bir wagtda şol Türkmenistany, türkmen maşyny wagt edýän goşgulary türkmen metoduna giderli sap edilýärdi. Özlerim şol hınkylyklanyp görsem öz ýerine beýler tanynmaýan adamlar türkmen metoduna goýa Eýranda ýaşaýan türkmenleriň ýa owanda ýaşaýan türkmenleriň bir edebiýatynyň düýbüni tutuzlar hökmünde qadiri klassik bir hökmünde öňünden mahabat sözlerem ýazylýar. Näşe elbäk şahsy wagt. Amanrat, bu hili bileleşik, şu dünýä türkmenleriniň bileleşigi diýen ýaly bileleşik başga ýurtlarda da döredildi we işläp ber. Şoň bilen birlikde de olaryň bir gowy netijeler hem berýänligi aýdylýar. Indi başga ýerlerde nähil tejribe bar? Olardan näme öwrenip boljak şu guramanda ordan hem hakyky maksadyna ýetirmek üçin? Ine şeýle uramalar Orta Federasiýasyna da we Kazakystan Respublikasyna da bar, Azerbaýjanda da bar, biziň dulleşir wonşeýmiz Kazaklaryň bir dogrusy gözüňi diýär şolaň Gumentar birleşiginiň bitirýän işlerine birinciden bular şol her ýyl Gumentar birleşiginiň maslahatynyň geçirilmesiniň öň ýanyna bir ýylyň öňkü geçirilen maslahatdan bärde näme iş bitiripdir Gumentar birleşik. Anyk hasabatlar berilýär. Şo hasabatlardan ýurdun başynda ýaşaýan özüm Kazakstana öwrülük gelmek isleýän näçe min Kazak maslahatynyň Kazakstana göçüp gelmegine mümkinçilik göredildi. Näçe min iş bilen öpsünedildi. Näçe adamlar ýurdun başyndaky Kazaklaryň näçesiniň sagat Kazakstana okwa kabul edildi. Ine şu zatlar hakynda jik hasabat berilýär. Ol kütü bir tomluk kitap, bir siňetden oranyň diýen ýaly şapbat ýaly bir kiçik kitap däli pesinden 400-500 sahypalyk bir tomluklar. Ondan şol işleri bitirmekde Kazakstanyň öz raýatlarynyň olaryň suraty bilen erleşdirýärler. Kimler näme iş bitirdi? Dünýä Kazaklarynyň Gumentar birleşiginiň ýurdun başynda wekilleri kimler olan suraty terjime hali haýsy işler alyp barýarlar özüniň ýaşaýan ýylyna? Şol Kazak bahwydynda oramak ýene gaýry. Ine şo taýda da bir elbetde biz aýerler döwlet başçylaryny götergilemek Kazaklaryň Gumentar birleşiginde bar bolýan ýöne edil biziňki ýaly beýdip Hudaýdan hem ýokarda goýmak ýok döwlet başçylaryny. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly Zamanmurat Bugaýew bilen dünýä türkmenleriniň ynsanperwer bileleşigi baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşligi jurnalist Saýmerdan Uly Murady bilen dowam etdirýär. Sebäbi Saýmerdan Uly Murady hem bir zaman dünýä türkmenleri bileleşiginiň agdasy bolan hem onuň maslahatlaryna gatnaşan adam azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.
Saymerdan ol bu ýyl Awganistandan kimler çağırly, nähili adamlar çağırly Aşgabatda maslahata gatnaşmak üçin umumyň nähili täzelik bar bu maslahat bilen baglykda? Bu yıl Awganistandan bir köp adam çağırılmandır. Şol Awganistanly Aşgabatda yaşayan Türkmenlerden, şo dünya Türkmenlerinin insanperwer birleşiginiň maslahatyna gatnaşypdyrlar. Indi Awganistandan diýilende şol Germaniýadan ýa başga ýurtlardan gelip şo dünya Türkmenlerinin humanitar birleşigine gatnaşanlar asly Awganistandan da Awganistana Türkmenistandan bir zamanlar gelen Türkmenler bolup durýar. Bu gezek dünya Türkmenlerinin insanperwer birleşigine şo Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde işleyen ya şo ýerde ýaşayan Türkmenler köplenç gatnaşypdyrlar. Men şo teleýerimde gözüme bärde täze baran adam gözüme ilmedi. Saymerdan ol, indi siziň özüňiz hem Aşgabatda dünya Türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň maslahatyna gatnaşdyňyz, agda boldyňyz. Şoň bilen birlikde de başda şu birleşik döwletlerini dünýäniň durly ýerlerinde ýaşayan türkmenler akyl, pikir, tejribe taýdan birleşip bilerler, pikir alyşyp bilerler, umumyň bir-birige kömek etmäge mümkinçilik dörer diýen umytlar bolupdy. Indi şu umytlar bilen baglykda siziň gürleşýän adamlaryňyz dünya türkmenleriniň wekilleri näme pikir edýär? Şu birleşik döwretden hem öz maksadyna ýetdimi? Öz maksady uğruna hereket edýärmi? Döwletleriniň maksady uğruna, asıl maksatlary uğruna. Dünya Türkmenleriniň insanperwer birleşigi Türkmenistan öz garaşdyrlygyny ýylan etmezden tälte wagt öň döredildi. Bu dünya Türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň döredilmeginiň esasy maksady hem şu dünya Türkmenleri bilen Türkmenistanda ýaşayan türkmenleriň arasynda ara gatnaşyklaryny ýygyjamlaşmagy we dünya Türkmenlerine şu Türkmenistanyň bir ilim bilim uğrunan beýleki türkmen medeniýetini östürmek we türkmen dilini östürmek boýunça kömek etmek esasında döredildi. Bu dünya Türkmenleri bilen gatnaşyklaryň östürilmegi, barmak, gelmek, misaly dünya Türkmenleriniň Türkmenistana baryp Xitoyda ata watanda ýaşayan türkmen gowum garyndaşlary bilen duşuşmagy, şeýle gowy pikirler bilen döredildi. Ýöne soňky döwürde dünya Türkmenleriniň humanitar birleşigine gatnaşan adamlaryň köprägi ýaranjan adamlar bolup durýar. Dünya Türkmenleriniň Türkmenistan işleyen ya mecburi ýagdaýda yaranjan bolmaga mecbur da şu dünya Türkmenleri olup Türkmenistana barjak bolsaň, Türkmenistanda ýaşap işlejek bolsaň, şo ýol başça uwup yaranjanlyk etmege mecbur da bolar. Indi Samerdan ol, bu siziň jurnalist hökmüne pikiriňiz däl umumyň dünya Türkmenleriniň bir wekili hökmüne pikiriňiz. Şeýle de bu pikiri beýleki türkmenler hem paýlaşýar, şeýlemi? Şeýle beýleki türkmenlerim sonra paýlaşýar. Şo eger çykyş etseňem öňünden bir tawsyk, misaly bir görkezme esasında çykyş etmeli, misaly prezidenti uwersiň ýa sen Türkmenistanyň siýasaty barasynda hiçbir zatlar aýtmarsyň diýip öňünden sargyp edilýär. Şeýlenlerde Türkmenistanyň şol humanitar birleşiginiň ýanyklarynda çykyş etjek adamlar hem şol prezidenti uwup ýa dünya türkmenleriniň kynçylyklary barada bir gurrun etmäge o taýda mümkinçilik berilmeýär. Indi Saymerdan ol, diýilen talaplary, şu aýdylan talaplary ýerine ýetirýän adamlar erkin Türkmenistana bark gaýtmagy, käwagt şu garnaşlaryny görmäge ýa toýýa gatnaşmagy mümkinçilik alýarmy? Şu häkimetleriň şu diýen talaplaryny ýerine ýetiren halatyny. O indi ol bir sanlyca adam şu Türkmenistana bark gelýän adamlarym dünya türkmenleriniň humanitar ýani insanperwer birleşiginiň agzalary bir sanlyca adamlar da olar bir saýlanan adamlar saýlanyp alynýar. Şu Türkmenistana ýaranjanlyk ederenek adamlar saýlanyp alynýar. Başga dünya türkmenlerinden o ata watana baryp da men bir görsem, gowum garyndaşlarym bilen duşuşsam diýen umyt bilen ýurtda konsulxanasyna ýa iltihanasyna ol wize berilen ýok. Dünya türkmenlerine o Türkmenistana barmaga mümkinçilik ýok da barmak okup sanaýmaly adam Türkmenistana baryp bilýär. O taýa soňky döwürde Türkmenistanyň prezidenti şo Lebap vilayetinde bir uly keselhananyň gurulandygyny, Türkmenistanyň Lebap vilayetinde gurulandygyny aýtdy. Şoňa Awganistanly türkmenleriň hem öz näsaglaryny bejerip biljekdigini aýtdy. Endi şolam amal aşan ýok, prezident aýtsa hemme iş bolaýardy da. Ýöne şolam häzir amal aşman gelýär. Misal üçin Awgan türkmenleri öz saglygyny bejertmekde de köp kynçylyklar çekýär. Misal Hindistan, Pakistan beýleki goňşy ýurtlara gidip öz saglygyny bejertýärler. Eger şol Türkmenistana barylsa, ol Türkmenistana bäfeýden boljak. Misal üçin aýdylan häzir Özbegistan kapylary açyk goýdy, wize berýär. Şo taýa baryp halk bejertýär. O taýa Özbegistanyň ykdysadyna da uly goşun bolupdy Özbegistan. Ýagny siz şu Awgan türkmenleri öz hakyny berip, pulunu töläp saglygyny seretdirjek, olar muýs seretdirjek däl. Bu ýagdaýdan Türkmenistan ykdysady peýda görjek diýersiňiz, şeýlemi? Wala, so Türkmenler Hindistan'a var bir topar pul o taýda harc edip, so Hindistan'da öz saglygyny bejertip gelýär, Pakistan'da bejertip gelýär. Soňa eger Türkmenistana bir so taýa baryp bejertmäge mümkinçilik berilse,
Awan türkmenler otaya barıp bejerdik. Çünki lukmanlar böyle ki sağlık işlerle hem öz dilinde öz näsalanyny, öz kynçylygyny beýan edip bile öz ene dilinde. Şonuň üçin ol Türkmenistany öň saýlajaklar ilki. Pakistana, Hindistana gidenden göre. Doğru. Inni dünya türkmenleri, sizin gurlaşýan dünya türkmenleriňiz, şu dünya türkmenleri bileleşiginden näme garaşýar? Bu bileleşigiň içinde nähil reformalaryň, özgörtmeleriň bolmagyna garaşýar. Ollarda nähil bir arzuwlar bar. Indi dünya türkmenlerinin birinci arzuwy şu Türkmenistana barsa öz garyndaşlary, kowum garyndaşlary bilen duşsa, ikinci arzuwy türkmen dilini östürmekde, dünya türkmenlerine Türkmenistan kömek etse, çünkü Türkmenistan'da türkmen dili ösen, Türkmenistan'da alimler var. Dünya türkmenleri bilen gatnaşyklar açylsa, hyzmatdaşlyklar öste diýip söýle, dünya türkmenleriniň umydy bar. Hormatly dinleyijiler, bir zaman Dünya Türkmenleri Birleşiginiň agdasy bolan Saýmerdanul Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunuň bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşigimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryna galyň.